Ayday özüm. Seni hemmikş Ayday özüň dip dinleýär. Sen kimi dinleýär? Ecemi. Yo, rap boyunça. Eminem. Eminem bol ya. Serdar Saparov. Sen halipan kim? Hiç kim? Bol ya. Salam aleykum. Aleyküm. Ağam sen hemmikşe motivasiýa berýän. Ýöne, sana kim motivasiýa berýär? Oğlumun ecesi emde can yazacak barca dostum Menekayif. Bolla. Amcan dur konuşmanç dur. Salam aleykum. Olmaya dayla. Konuşmanç. Beret. Sen hemmikşe tebip maslahat berýän. Sana kim tebip maslahat berýär? Men dost zehinim ma. Zehinim var. Şu berýän tebip maslahatlaryň özünde barlak gördüm. Käbi ýerni barlak gördüm dost. Emmesin näle. Ben şoň üçin diýän ha. Hawa. Ay böyle. Geç. İbo. Çağalyň içinde birinji rewa başlan sen dogurdam. Hawa. Inni. Sen kimden öwrendiň rewa aýtma. Näme sebäp boldy sen öwrendiň? Men öwrenmegme kakam maşina gitti ýöne gidellidi. Ondan aýdym dinletdi, menim öwrendim. Kimiň aýdym dinledi? Ayda ýödüm. Ha senim öwrendiň. Hawa. Boldy. Eşdeň maloy. Sen maloy ha. Dogurdam. Kiçi diýmek der, maloy diýmek. Senin kiçi kim ma? Menden kiçi mençemi? Awa, senin kiçi maloy, senin maloy näme? Menden kiçi mençe diňe göwnüm ma. Böyle. Edilatçylyk. Seni edip biljek diňe sen özüň süň diýän seni diýen kim? Meni diýen, men ödüm. Öýdäki näme? Ay, oňa bir rahmet wa alaç. Böyle. Salam. Dize Bakamendi Show. Öz karýeraňyzda aýdym ýazyp, başga bir ýerine haýyş bilen duet edilip bark gördüňizmi? Özüm aýdym ýazyp, başga biriniň ýanyna duet edäýlip haýyş edip bark göremek. Eger baraýan ýagdaýyňyzda kim saýlardyňyz? Eger baran ýagdaýymda Ussat Halipa Suhan Orazberdi saýlardym. Böyle. Sağ olun. Bilýänim. Salam. Salam. Näme üçin soňky dowr sende täzelik ýok? Saparov. Saparov mı? Serdar da mene bara. Ne bara? Täzelik ýakyny brat. Şeyle mi? Täzelik, hakyky. Ay bolýa. Salam aylara. Size sunumata başlamaga näme sebäp boldy? Huwa. Näl huwa? Kiçilikden içimde bolan huwa. Bolýa. Tamam. Murat Öwözov, salam. Dinan bagşylardan iň gowguryp söýüp dinleýän bagşyňyz kim? Bilbil öwedi. Başka varyan çok başka varyan. Bolýa. Süleyman Uşak, salam. Wa aleyküm. Siz rapda adyňyz S. Peter. Eger şonu saýlamaly däw bolsa haýsat saýlardyňyz özüňize? Sopranoman. Sopranoman. Bolýa. Merdanata. Salam. Olmaýar diýelim. Şu maşyny özüň kimi? Şumy? Awa. Yok. Näme minnom? Videoçu. Video üçin? Videoçu. İl üçin? Emes üçin. Yak video. Garab üçin ne? Bolýa. Men özüme gowy diýsem, siz maňa erbek diýäňmi? Türk ýaşy murasmy sen. Sana sonra bırak. Hemen ağacı yok kining. Sen aýtma. Sana sonra seret tutar seret. Bırak. Şu ýaňa diýäňmi dikde biri. Atan ol etjekdim. Nirä gidýär bilýärmi? Inta gidiyor, ana dur. Doğrumy? Bolýa bırak sağ ol. Atan ol etmişedi. Salam bırak. Olmaýarmy? Seret bırak sana sonra wa. Ber da. Şu diýäňmi dip sonra berýän ha? Soraýan video. Şonu kimden diýäňmi dip soraýan? Men görýänem hemmesine diýän şol. Ha, görýän adamlara. Onu sen heredek şuna gurulýaňda soň nirä gitdiň maşina bilen? Onu wara aýtjak gelýär. Sen maňa aýt diýäňmi? Ewa. Bolýa. Wapşeda. Duro bilello. Salam İslam tama Predators. Wa aleykümselam. Efirin Karol kim? Efirin Karol'un kimden göresiňiz gelýär bolsa, akşam 12-den käçenli
Efirime gelip bilersiniz. Bolya. Melonno. Soprano salam. Salam. Soňky kiligimizdäki Ismail baram, oglanjyk. Şoň zekiň hakda näme diýiljek? Mena mungdan biri diýen. Muňdan biri. Mungdan biri. Bolya. Asada, köşüş. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Elhamdülillah. Oğul Oma- başky efendim. Onerken başoýlar eken ha. Yok be kaka bişnadım. Amca sana sonra o. Avaýdy ber. Şu energiýan wara. Awa. Nerden alýan am? Menmi? Aw. Hytryny alýam. Hater ho, me du watip komentar ýazýanmy? Edil özü men hytryny alýam bu energi. Şu adam alyp dursun ma. Edil özü alýam şumatmy? Bolya. Bol. Kahve git şuna kahve git şuna. Ber ne tapdyň? Sen saly berdiňmi? Yo, hiç kimem salyveren o. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Komparat bir joy. Sana soraw. Müňden birnäki Ismail. Nämçe müňden bir dälay? Milyondan bir zol. Boldumy? Bolya. Ya adam adylarym kanaşlar orada. Sen aýtmadan. Salam Lux Music. Oh, большой голым. Olmaya diýdim. Aa, Hudaýa şükür. Seret sana soraw. Aha. Sen stilin üýtgeşik. Aha. Bu boy dille aýdymaýjam. Şu zatlar nerden gelýär? Nerden ilham alýan? Kumyryň kim? Kumyryň brat, kumyryň maradaysam rock and roll janrynyň karoly hasaplanýan hemmeňiziň tanaýan Michael Jackson'yňyzyňam daýym atasy Elvis Presley brat. Bolya.